جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان واتلوه Hayırlı keç. Menin atım Siban. Men Malazya'danmın. Men ömrümde köptögön mamleketlerde boldum. Malazya'da mençik firmam var. Al jerde türlü ulutlardan bolgon adamlar gelişet. Afrikadan, Pakistan'dan, Bangladeş'ten, Tayland'dan jana başka. Maga suro beriş mümkünçülügün bergeniňiz üçin sizge rahmat. Men 18 жылдан beri tınçlyk bölüşüp gelemin. Birok bugün sizdin islam jönünde aýtganlaryňyz meni taň kaldyrdy. Sizdin aýtşyňyz boýunça bir işti süýlep goýuş menen iş bitpeyt. Any iş yüzünde dagı körsetüş gerek eken. Oşondoýby? Köp nerseler bar. Alar tınçlyk jolu menen çeçilbeyt. Sen düşünüşüň gerek. Süýü bul dünýä teli. Duraby men ötü açulandym. Menin suroğum açık aykın. Eger kimdir jakşy iş kılsa, sen anı çetke kaguga ukugyň jok. Misaly men türlü mamleketlerden gelgen kesipdeşlerim üçin kolumdan gelgen bardyk işlerdi kılamyn. Jada kalsa men alardy üýbülöm dep esepdeyim. Birok ölgönümden kiyin maga jakşy işlerim paýda berbeýbi? Men beýişke kirbeýminbi? Bir tuğanım, suroğuňuz özü emne jönünde? Bu bakyt suro jogap üçin ajratylgan. Oba, menin suroğum açık aykın. Kalagan adam al başka dinge işense dagı sen mınday basa belgilöge ukugyň jok. Misaly men indiýalykmyn. Men bardyk dinlerdi urmatdaýmyn. Menin 3 balam var. Malumatyňyz üçin men hiç kaçan ayalymdy urbaganmyn. Senin aýdyşyň boýunça indiýalyklar bir kança ayal alsa bolot eken. Men mınday kılbaýmyn. Hiç kaçan jana hiç kaçan. Eger ayalym alandan ötse, any menen men dagı ölerim. Suroğuňuz kanday? Bir tuğanım, suroğuňuz özü kanday? Siz kandaydır çygyş kıldyňyz, birok bul bakyt suro jogap üçin ajratylgan. Oba, meni suro berişke koyup ber. Eger men musulman bolbosom da, birok uşu menen ötö köp jakşy işler kılsam, misaly meçitler, çirkewler kurdursam, je başka jakşy iş kılsam, seni aýdyşyň boýunça men toora emes jolda ekenmin. Beşke kire albayt ekenmin. Düşünüktü, bul kişi tömöndögüçe suro berdi. Musulman bolbogon adam kandaydır jakşy amal kılsa beýişke kirүү üçin uşunun özü jetişdübü. Bir tuğanım, misaly siz egzamen tapşyryşyňyz kerek ele. Men 10-njy klaska ötüşüm üçin 6 sabaktan egzamen tapşyryşym kerek. Bul sabaktar matematika, anglys dili, india dili, taryh, geografiya bolup, men uşul bardyk sabaktardan ötüşüm şart. Eger men 5 sabaktan 100 bal alıp, bir ele sabaktan 10 bal alsam, egzamenden ötkön esepdeleminbi? Albette, bul egzamenden kulaş bolot. Oşondoy ele beýişke kiriş şartları bar. Alar tömöndögüçe: iman keltirүү, jakşy işler kılуу, çynlykka jana sabırlykka çakyrуу. Adam köptögön jakşy işlerdi jasagan boluşu mümkün, birok imansyz, Allahga jalgız Hudaýga iman keltirbeýt. Bul bolsa Hudaýdy azabынан kutkara albayt. Oşonduktan sınavlardan ilgilikli ötüp alışınız üçün 4 standartı tapşırışınız gerek. Birincisi, jalgız Allah'a iman keltiriş, Buddalarga sığınууну taştaş, sebebi jalgan Hudaýlarga işene turgan din kabul kılınbayt. Ekincisi, jakşy işler kılış. Üçüncüsü, çynlykka çakyrış, amri marufka buyuruş. Dördüncüsü, insanlardy sabırga çakyrış. Oşon üçün siz jalgız çyn Hudaýga iman keltirbeseňiz, aga ibadat kılbasaňyz, aga şeriklerdi koşsaňyz, andan soň bul dünýede kanday amal kılşyňyzga karabay, ahiretde jogotgonlardan bolosuz. Suroğuňyza jogap bere aldym dep oýloýum.